Türkmenistanda azyk yetmezçiligi we azyk önümleriniň bahasynyň düýp köter ýokurlanmagy hasam güýçlendi. Narhlaryň ýokurlanmagy hususy hem döwlet dukanlaryndaky ähli azyk görnüşlerine täsir etdi. Bu aralykda hökümet azyk krizisiniň agyrlaşmagy barada dilýärmeýär, ilatyň arasynda bolsa barha howsala artýar. Aşgabatyň we Türkmenistanyň vilayetlerindäki habarçylarymyzyň sözlerine görä, ilat howsala düşýär adamlar ähli önümleriň bahasynyň birden düýp köter ýokurlanmagy barada bir-birine jaň edip habar alýarlar. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä paýtaxt Sowda merkezinde ýerden güne bakar ýagy we çäkli meçberde bolsa-da towuk aýaklary gapdalynan tübi goşulyp satylýar diýip 6 aprelde bu dukan boşdy. Haladelnikleriň içinde hem zat ýokdy. Hatda gymmat bahadan satylýan ösümlük ýagy hem bolmandyr. Döwlet bahasyndan satylýan Sowda nokotlaryndaky haritler hem satylyp gudarypdyr we her ýerde azyk üstünde dawa jenjel döräpdir. Aşgabatda döwlet dukanlarynda un ýok, çörek gıt. Hususy Sowda nokotlarynda ýemetiň ähli görnüşleriniň bahalary ýokurlanypdyr. İçimlik suw 25% gymmatlapdyr. Daşuguzda käbir önümleriň bahasy 2 hisse ýokurlanypdyr. Tüwiniň bahasy 1 kilogramy 6 manatdan 12 manada çykypdyr. Ýokary hili tüwi 1 kilogramy 10 manatdan 20 manada çenli ýokurlanypdyr. 36-37 manatlyk güne bakar ýagynyň 1 litrlik gaby 40-45 manada ýetipdir. Mary vilayatynyň etrap dukanlarynda esasy azy önümlerini hilata çäkli meçberde döwlet tarapyndan ketkitlenen ýeňillikli bahadan satýan döwlet dukanlarynda unyň bahasy 2 hisse ýokurlandy. 1 kilogram un 2 manada satyldy. Unyň hili gaty pes we hapa. Muňa garamazdan köpler una birnäçe ay garaşan soň satylyp başlanyna örän begenipdir. Türkmen galanyň kemini owasyndaky adamlar una garaşyp ahir soňy satylyp başlanyna gaty begendiler. Emma gynasakda ol undan çörek pişirip bolmaýar. Eleteň içinden hapa çykýar, üstüsine de unyň ýakymsyz ýygy we aja tagamy bar diýip yerli ýaşaýjy adatlygy gurrun berdi we ol köpleriň bu uny maly iýim üçin ulanmaly bolandygyny aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine görä, öň köp adam bir-birinden çörek sorap alýan bolsa, indi bu däp galypdyr. Sebäbi köpleriň hatda özleri üçinem ýere çörek ýok. Köpüsi her maşgalak zat üçin gündelik çörek paýyny bölüp bermeli bolýarlar. Owa dukanlarynda çörek we un düýpden satylmaýar diýen ýaly bazarlarda 50 kilogram ýokary hili un 700 manada, birinji sort 560 manada, ikinji sort 500 manada durýar. Azyk önümleriniň bahasynyň düýp göter ýokurlanmagynyň we ilatyň arasynda dowul döremegiň fonunda häkimetler krizisi ikrar etmeýärler. Ýurdun ýolbaşçylary, vilayet resmiýetleri we döwlet habar beriş serişdeleri ýurty bolup geçýän ýagdaýlar barada açaçan maglumat bermeýärler. Şol bıraktyň özünde de häkimetler azyk yetmezçiliginiň agyrlaşmagyna reaksiýa bildirip, ilaty täze talaplary ýerizmek hususanda ýurdun ýaşaýjylaryndan döwlet dukanlarynda azyk paýyny satyn almak üçin talap edilýän resmi namalary almagy kynlaşdyrýar. Liwap vilayatyndaky habarçymyzyň sözlerine görä, aprel aýynyň başyndan başlap öý dolandyryş edaralarynda döwlet dukanlaryndan azyk önümlerini satyn almak üçin talap edilýän spravka nowatlary hem talaplary artypdyr. Nowatlar ýüzlerçe adama ýetýär. Resmi nama almak üçin her kimiň nowaty ýetmeýär. Şonuň üçin ertesi gün gelip zerur kagyza almak umydy bilen adamlar sanaw düzýärler we ýazylýarlar. Indi maşgala düzümü barada şahadatnama almak üçin pasportyň nusgasy ýeterlik däl. Her maşgalak zatynyň asyl pasporty görkezilmese, beriljek iýmitiň möçberi de epesli azalýar. Maşgalak zalarynyň köpüsi daşary ýurtlarda işleýär. Käbirler ýurdun içinde ýöne birnäçe hepdelik wagtda boýunça işleýärler. Şeýlelikde adamlar pasportlaryny ýanyny bilen eklerler. Bolsa maşgalalaryň döwlet dukanyndan bir aýda satyn alyp biljek ýagynyň ýa-da ununyň möçberini azaldyar diýip azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli ýaşaýjy aýdar. Geçmişte azyk yetmezçiligi güýçlenende ýurdun häkimetleri nowatlary dargatmak, döwlet işgärleriniň nowata durmagyny gadagan etmek we azyk önümlerini giýje satmak ýaly çäreler görýärdi. Adamlar dukanlaryň howlusunda ýoldan görünmez ýaly ýerde nowata durýardylar we azyk önümleri polisiýanyň gözegçiligi astynda satylýardy. Häkimetler adamlaryň döwlet dukanlaryndan azyk satyn almagynyň öňünde dürli böwetler döredýärler. Talaplary ýygydarly ütgetmek, täze resmi namalary ýerizmek, bahalary ýokurlandyrmak çemeleşýärler. Ýöne adamlar hinidem resmi nama almaly we döwlet dukanlaryna gitmeli bolýarlar. Sebäbi köpüsi bazarlardan azyk satyn alyp bilmeýärler diýip azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýene bir yerli ýaşaýjy aýdar. Türkmenistanda bahalaryň ýokurlanmagy vaksinasiýada täsir etdi. Azatlyň habarçylary ýurtda vaksinasiýa giňelýärkä sanjymy öz hasabyna satyn alyp bolýanlygyny aýdarlar. Indi Aşgabatda mugallimlere we garrylara sanjym etmek üçin Hytaý vaksinasy köpçüliklen ulanylýarkä isleýän
Bilenler ýurtda hasap alynan Sputnik we Rus waksinasyny 2 dozasy üçin 1000 manat töläp satyn alyp bilýärler. Bu aralykda gara bazarda Amerikan dollarynyň hümmetiniň ösüşi saklandy. Şenbe güni Aşgabatda rekord derejesine 40 manada ýeten dollar, duşanbe güni 35 manada çyn aşaklady. Şenbe güni 6 aprelde Aşgabatda 1 Amerikan dollary 36 manat 20 teňe we 36 manat 50 teňe aralygynda satyn alyndy. Ýurdun häkimetleri Merkezi bankyň 1 Amerikan dollaryny 3,5 manat derejesindäki resmi kursuny üýtgepsiz saklaýan wagtynda gara bazardaky valutanyň bahasynyň ondan gowrak etse ýokurlanmagy we bahalaryň galmagy barada resmi düşündürüş bermeýärler.